lerzanadır. Ey yaranlar gödül ömrüm, garradıkça lerzanadır. Gün ve günden artıp derdim, där istep pervanadır. Aşık yansa ol yar üçün, mağrir yörse şamar üçün, goçoklar namsar üçün, ata çıkar merdanadır. Ne acap elvanlar süren, yağışı yaman barın gören, bizler bilen hemra yören, aksakallar bak danadır. Mağtam gülü 50 yaşın, gamdır, gaygıdır sırdaşın, gapil olma, gallar başın, garrılık var, bakanadır. Hunu vardır. Köyse ömrüm cevrışkına, aydınna mecnunu vardır. Yüzler handan eylese, çeşmede hunu vardır. Peşe bilen pile tutup, gör bu pelek oyun kılar. Peşe deyip ağırtmağıl, cesette canı vardır. Gödeliyle gider devlet, merde namarda döner. Namarda dil, merde gülkü, bigadır, hanı vardır. Her gödelle bir ayıp bar, unku seni ornuda, süyde sine nazar salsan, içinde ganı vardır. Lev üstüne lev koyup sen, zerre tağam bilmedin, emma yarın levinne, aşk cavdanı vardır. Adaşıvan dan seherde, vasıl olsan bir gapa, bağ içinne şeceratlı bir arguvanı vardır. Mecnun gibi aşkı köysen, adam oğlu, unutma ol, doğda hodundan veter, ataş suzanı vardır. Pelek salsa her bir yola, yöregülsen gaytmağıl, çünkü peleğin kolunna ulu permanı vardır. Mağtam ulu bu vatanı sen terk kılıp yörmegül, hürperi gulman beşer ençe cenanı vardır. Hemra eyledi. Gül yüzünü gidleyip yar, göz yaşım derya eyledi. Gayip olup bu cahandan yogudu, hemra eyledi. Gözleyip men baktım her yan, isteyip ol yarımı. Tapmadım ki gaytadan ömrüm zaya eyledi. Gäh turup şamu seherler, kaknus ererem zarlayıp, yine bir gaflatta galan gögnüme bela eyledi. Dinlemez ki ardımı, beyle ki zalim bolupdur. Bakmayıp malum mülküme, barın arya eyledi. Aydadır pırağ derdin, eylemiyesser emin. Gayta baştan o durup, ol baqi, dünya eyledi. Bende bollum. Meňli hanım, eýýamyňdan gorkup, bara bilmey bollum. Göz bilen gara gaşyňdan, gola düşüp, benni bollum. Cellatlar men benni gulun, zincir bilen ben deýleýir. Gerki senne gollamasaň, nalaç edi can neýleýir. Nesimidek soyup meni, seglere şam kılarınni. Läş üstünne qara kuşlar, cengi sevüş salarınni. İstihanım yel soğurup, weyil jaya wasylylar.
benni galan ediz jany bil, dowdugy hasyl eýler. Dowduk meni ýaka bilmez, berer zülpüň bir taryna. Tor içinde saklap meni, gowşur ýylçyr olmaryňa. Olmar kovup jülgelerden, şeytan bilen kılar hemra. Kılgıl azat, meňli hanım, men miskini, kılma gümra. Mağtım guly, ismiň senin, bolsun gerekdir pragy. Mar golundan dinim diýsem, geldi hicranyň yaragy. Meňli ýarymdan pelek älem ryswa kılly, aýrypdyr zarymdan. Ne iş kılsam habar bilemmen, ol meňli ýarymdan. Ans-çıns tagyar eýläp, zeminlerdana gelmiş. Asmanlar cünbüş kalıp, kowkep yanmış narımdan. Bir rehimsiz şairipdir, göwnüm içre jay tutup. Bent eýleyipdir Lukmani, habar almaz azarımdan. Günne bir wagt nazar salmaz, ağdy serden derdimiz. Cismim häkisder bolly, canım düşüp kararımdan. Erse gırgy, pani dünýä, bermez başda täjini. Hiç uyolmaz, hanan kılar, gorkmaz meniň nazarımdan. Güzerimni benni kılsam, her günne 40 açadyr. Awy köwser zülalymny, içipdir ol güzerimden. Yanar otly magtym guly, otly wasyn sen geyip, pani jahan otlayıp sen, dille bolgan naryňdan. Ýarsylykdan yaman iş ýok. Güz salyp gezsem her ýana. Ya yaradan bir yar vergil, köp muşakkat degdi jana. Bir yar vergil, etli ganly, köňlügiň göwsü meýdanly, dil bilen akly kemally, ýüdü hem bolsun wörkana. Gadyr bilenden daş etme, näme gadyra ýolloş etme, dil bilmez bela duş etme, sade dil bolsun türkana. Keremin güýçlüdür, görgül. Diýersen, doga kıl, el vergil. Ne versen, tizrak vergil. Agtybar ýokdur bu jana. Boyu uzun pes bolmasyn, hetden aşa mes bolmasyn. Akylsyz, näkes bolmasyn. Sadadan bolsun türkana. Ýagşy ayal ele gelmez. Nadan ýagşyň gadryn bilmez. Ayalsyza mydar bolmaz. Dönseň hökm Süleymana. Derwişlere ýolsuzlygy, yigitlere malsızlygy, ilahi ayalsızlygy görkezme hiç musulmana. Magtym guly, köýsem, bişsem, ananmazlar, oda düşsem, höwesim bar, bir ýar guşsam, diýsem sözümi erkana. Ballar meskeni. Eýa dilber, jemalyňna, jugry hallar meskeni. Zywanyna şeker edgen, dahanna ballar meskeni. Zinat kılıp çykdy dilber, tawuz kuşdek dalmynyp. Magy taban uýa deýler, ýarymda ýyllar meskeni. Bada sawa geze bilmez, dağı deşdi
keşt edip, neylesin ol benni galli, dilberde yeller meskeni. Arap zıvan düştü hara, hıridarı yok onun, bu pınhani kılsam eşker, dilberde diller meskeni. Servi daragt, boylu perin, seni hicran örtedi, ger ki arzın sözlesen, yarımda teller meskeni. Ey Prağı, gör közüp yol, ki özün onna azaşıp, gezer bollun, digil arzın, dilberde yollar meskeni. Aşk bağlarma, pelek karardan düşüp, pida olmuşlarıma, bir acayip zayıva peri, giyirmiş aşk bağlarma. Her görenler haridardır, şahi geda hem gülü, merdi namard hem de nekez, söz yetirer yarıma. Kıla bilmen pınhanını, dözmüyor ediz gönül. Ger aşgar kılsam yüzün, görün düşer gahrıma. Aslı behiş sünbülüdür, gül yüzünün zülüpleri, erem içre biten narlar, oğşamaz bu narıma. Gelen derdin men alıp, huler çekvan gezerem, lukman gelip, göz aylayıp, çare kılmaz azarıma. Dir Prağı, mert menem, eşgar ile mertligim, diri gitmez gaşlarımdan, degen namısarıma. Can matasını isteyip, peleğin bu panı dünya bağdarına ne kâri, özgam mata gözlemez ol, can matasını isteyip. Gözlüler gözün alar ol, aripların dilini, garrılar goyar yalmayız, yol hasasını isteyip. Mertler namart kılıp, yıktı ençe erleri, müminler eyler yalmayız, ollu vasın isteyip. Aşıklarda sönü ataş, pervanada ne güne, cıda kıllı gan alayıp, ol hemrasın isteyip. Mağtım uli, derde yakın, bu gocalan ediz can, korkuram, alar eken, dil senasın isteyip. Boylarına, yörsen yarım, guvanar men, servi kamat boylarına, güllen pişeş yaraşıptır, azap rahat boylarına. Men bilvile eyle vazar, allın şirin canım nisar, Züleyhadan galan zünnar, bolsun hacat boylarına. Görsem royun, yok armanım, sensiz hazan ursun canım, akbalım, dinim imanım, kalam hormat boylarına. Aşkın bilen men dağ deylep, öwrenip men adat eylep, ömür ahırı peryad eylep, yetmed lahat boylarına. Gören aşık geda bolar, il gününden cıda bolar, mağtım olu pida bolar, din keramat boylarına. Gülguzar oynaşar, girsem barıp, söwer dostun bağına, asman galip, ol gülguzar oynaşar. Seyran etsem, duman basan dağına, hemle urup, iki şamar oynaşar.
iki maral abi Kowsar güzerde. Men pakira örtäp nuran nazarda. Aşk sevdası rovaş tapan bazarda. Satan bilen ol haridar oynaşar. Girdim bağa bütün dünya harç edip. Baktım güle arman bilen harç edip. Güller bilen bilbil birge mevç edip. Alma enar incir nar oynaşar. Yağşı sözler cay eyleyir dil içre. Nerse kaçsa dura bilmez sil içre. Er yigitli ber kararlı iyil içre. Hiç oňuşmaz namusu ar oynaşar. Pelek keder hicran hemle atışıp. Namart görmez mertler bilen gatışıp. Mağtım uli minli yara tatışıp. 5 gün bizim bilen gül yar oynaşar. Bizge rowana nisip tartıp biz hem düştük yollara. Diyin iyiller olsun bizge rowana. Nuh kollayıp girer olsak sillere. Pata verin nazar tutup ummana. Goca dağlar serini götürse. Sabah gelip arzım yara yetirse. Ayda dönüp yar jogabını getirse. Hüvves bilen ismim yazsam destana. Gocaluktan göğnüm laya batıptır. Pelek oynap akbalıma satıptır. Gözün yumup elli okunatıptır. Gelip orun tapıp girmiş bu cana. Mecnun menem Minlahanın odunna. Yanıp köysem yoktur onun yadınna. Perhaçırın Zühre Tahir adınna. Tağlim alıp bollum menem pervana. Hindi hallar gül yüzünne curadır. Zar eyleyip çeken ahım nagradır. Hicran vasıl cigerimi doğradım. O vadası dolup onun eyrana. Mağtım ulu unutma ol iyiliğini. Uzun yali gıysgal devir dilini. Yol yürür menni sen bağla bilini. Belirgenler gider mazandarana. Yağdı salar gider zulmat tününne. Menin sahip cemalımni gördün mü? Bahar eyyamınna, heyhat gününne. Menin sahip cemalımni gördün mü? Ankaspat turup hak deyip kalkan hoş. Giycesi terektir, günlüydi bir hoş. Redali, cindeli, evini harkapuş. Menin sahip cemalımni gördün mü? Gan ediptir pelek bağrım pırakta. Elmi dam gezermen yar deyip sorukta. Käbe etrapınna Şamda, Irak'ta. Menin sahip cemalımni gördün mü? Haremde, Gıpçak'ta çınna maçınna. Asmanın üstünne, arşın içinne. Iklim degresinne, pelek burçunna. Menin sahip cemalımni gördün mü? Aşıklar hakkında gulzum dövrünne. Qubbatul İslam'da Ceyhun bahrınna. Sidre sahrasınna, İsa şehrinne. Menin sahip cemalımni gördün mü? Hazret Ali etgeç älemge davi. Kapdan kaba düşti.
Hedretin çağı, ya iklim eyesi, Ahmet Yesevi, menin sahip cemalımını gördün mü? Mesken tutmuş, Gara dağın burnuna, Ali'nin mülkünne, İsa ornuna, yerin arkasına, göğün garnına, menin sahip cemalımını gördün mü? Mağtım ulu çeker, yarın gamını, gidip tapabilmez, roy zemini, ya adı Cebrail, hakkın emini, menin sahip cemalımını gördün mü? Gızmalı bollum. Aşk deryası dolly, daşdy, gaynady. Täze huruj eýläp, gızmaly bollum. Köňül taýty, mewj üstünde oýnady. Onu guwwas eýläp, yüzmeli bollum. Yatyrdım, düş gördüm. Tisgindim, turdum. Aşk bir müşgül işdir. Okudum, gördüm. Şoўkyn şirin gördüm. Bu yola girdim. Imdi çäre yoktur. Dözmeli boldum. Yarın yeli össü, ödgüllerini. Umyt elin verdi. Şunça gözlerini. Hicran kuvvatlanni. Aşk ekerlerini. Ol matbakta gaynap, gazmaly boldum. Yolla yolukturdy, çeşmi jadyny. Uçradym, el çoýdum, aşkyň oduny. Köňül gözgüsine, ýaryň adyny. Hekayat eýleyip, ýazmaly boldum. Bu pikirden, bu hayallan daş bolup, nevzi hova, kibir, kiinlen boş bolup, ol bazarda, aşk talana duş bolup, belli, canlan ümit, üzmeli boldum. Gana gana içtim, dostum zehrini, zehrin şipa sansam, salmaz mehrini. Bu gögrede urulan köňül şährini aşka nöker bolup bozmaly boldum. Mağtym uly ol menzile diyara, giren gaýdyp çyka bilmez kenara. Ey yaranlar, barmy bu derde çäre? Örtönüp, jogranyp gezmeli boldum. Keremislärin. Owwal başta Qadir Allah, senden bir keremislärin. Badam gabak, alma ýanyk, bir ziwa senemislärin. Taňry bermese nädeli, baş alyp gaýda gideli. Oturuşu edali, gaşlary galamslärin. Özüne hormat getiren, erniň hyzmatyn bitiren, gaş gabak çıtman oturan, maňlaýy gülenislärin. Yigirmi yaş öttü menden, hezletmedim dünýä senden. Tili süýji, levhandan bir goýna salan islärin. Pırağı gellim jahana, bir yar bergil, aklı dana. Duştum ün bilmez nadana, bir kadırım bilen islärin.
dert oldy. Köngül verdim bir beýwepa mahbuba. Çykdy ellen dağı jana dert oldy. Aşyk dir, bakmanam inni ol huba. Yol üstüne düşdi, gözüm dert oldy. Menlik bilen etdim işimi zaya. Iqbalym eşegin batırdım laya. Ya bir merde yıkıl, ya da Hudaya. Ben ne işi baş tutmadı, art olly. Tuğunum tur bolup gaçdy tayyatdan. Göwre gamdan olly, yürek hem otdan. Korkaram, yar bizi çıkarar yattan. Ayrı yerde mesken tuttu, yurt olly. Sonam el bermedi, sallym bazymy. Laçyn kowdy, garga ally gazymy. Şunça pakirliga urdum özümi. Tilkilenip gezdim, adım gurdolly. Mağtym guly, yüregimde dert dörer. Kim görüpdir, koy içinden gurt dörer. Ey yaranlar, mert yigitten mert dörer. Kaçan turdy, namard ogly, mert bolly. Köngüller wayran. Diýdim yüzü tawana. Diýdi Meňdär, meňlehan. Diýdim goýduň armana. Diýdi köngüller weyran. diýdim öleremimdi. Diýdi Galar sen aman. diýdim ok kirpikleriň. Diýdi Gaşlarım keman. diýdim ki puşaş giymiş. Diýdi Doni zerefşan. diýdim yüzlü hallar var. Diýdi Royda güller hey. diýdim gumru zamanlar. Diýdi Şehdi diller hey. diýdim gel sen habarlaş. Diýdi Biler iyiller hey. diýdim o ne serwdir. Diýdi İnçe biller hey. diýdim taus ne kaydan. Diýdi Jayi Hindistan. diýdim giýjen garanky. Diýdi Uykuda ayım. diýdim kimler ýasawul. Diýdi Kirpigim yayım. diýdim kaýda meskeniň. Diýdi La mekan jayım. diýdim zerefşan erer. Diýdi Kövserdir çayım. diýdim ondan ber mana. Diýdi İstermiş bican. diýdim bu ne tütünür. Diýdi ki Qaramarlar. diýdim korkoram ondan. Diýdi İlu günzarlar. diýdim sözüň aslany. Diýdi Sorar, duyorlar. diýdim sara paş etdiň. Diýdi Aytmış ayyarlar. diýdim ölüm var sana. Diýdi Sana hem perman. diýdim ey magtym guly. Diýdi Gözler yaş bolur. diýdim ol ne oğlanlar. Diýdi Size baş bolur. diýdim yakynlar käbe. Diýdi Köne daş bolur. diýdim ýagşy zamanlar. Diýdi Bu hem düş bolur. diýdim imdi gidermen. Diýdi Gitsem baraman.
illenýärmek. Aşyk edelmen, sonam men sana, nede berkan var, illenýärmek. İltifat etmedin, hergi sen maňa, eylemez bu işi bir garagalpak. Meniň de işkinde çoklar sen yarın, günnüz giriftarın, gijeler darın. Ömrüm paymanındır, canım nisarın, bolsaydı vaslıňa bir çäre kılmak. Eger ki hiçsem, sana gelermen, hoş istihan isem, gana gelermen, murday set sal isem, cana gelermen, bolsaydı bezmiçre, bir yada salmak. Ahım şerarından ün salavotlar, bardılar dergahe, eyleyip dağıtlar. Eredi, ap oldu, cümle cemaatler, öňden soňa barmy, hiç beýle bolmak. Bendeňem, gerdiysen, nan beren alsa, madam mätäjiň men, kän beren alsa, ger zowku sanyň, can beren alsa, yaraşar paraga, can berip almak. Namys bilenar. Pelek, hicran sari, atyň çapar sen. Gerekmesmi sana namys bilenar. Gökde uçan murgy bir dem gapar sen. Marada yetirmen kıllyň harzar. Ne peýda var, aşna kılsan giýewden, biziň dağlar paýnalmış ol gäwden, aşyklary jyda kılıp birewden, gül roýuna eýleyip sen intizar. Ýad edermen bir yaradan Hudany, gazanyp men çok söýleyip günäni, özi ýetip eýlemese penany, pelek meni kılly, nara giriftar. Hak sylaýyp bermiş bize bu dili, gül üstünde ben deylemiş bilbili. Meňlihanyň gül roýuna sünbili, handan kılıp bedenmişdir bar şamar. Kimse tutmaz ya yaradan emrini, bereninde az berip sen ömrüňi. Pelek inni beseylegil jebrini, hayvatından ilim gülüm bikarar. Pani jahan şerin jany yandıran, nar üstüne ataşyny indiren, Rüstem zali gayrat etne mindiren, äşkär kılsan bilin ol ispendiyar. Ötenden geçenden akbalym sardım, iyil basnal jaýyna günne 5 vardım. Aklım kesmey, çok işlere başvurdum, bilmemişem pani jahan badygar. Silakanna yelesinne daş galar, bede bolsa laçanlara läş galar. Hakyň beren ajap jaýy boş galar, men neýläýin jandan gaýry derniger. Handan eýläp etrapymy ýol etdim, guritken serbi kılıp sal etdim. Kimselerin zeherini bal etdim, kimseleri kıllyň guru rodigar. Aşk meýinden içip gallym gaş tutup, bahar çagy uklayıp men noş tutup, pani dünýä diýenine güýç tutup, hayran galyp
kılıp ona bir bäwar. Pany dünýä gelip öten jenanlar, hesip eýläp gutarmadym ne janlar. Mejnun bolan magtym uly yaranlar, hicranda da bolmuş meňläte var. Yarım, ya Allah, can coşkuna geldi, yannym, yarallym. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah, sanysız söýüşdüm, üýsiz aýryldım. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Sözleşerdim, sırlaşardım yar bile, yüreğine yar hıyalı bar bile. Imdileykin ayırdılar zor bile. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Köňül hoştur, ýada salyp gezmänne, ýadyma salmanna, aşkym gyzmanna, meni gamda goýma, onu armanna. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Ihlas ile yar menidir, men yary. Jogran jigeri, gitti karary. Ol onna ah şeker, men munna zary. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Bardy pynhan pynhan şerin sözümüz, bolan işe hayran gallyk özümüz. Bir-bire bakmaktan doymaz gözümüz. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Elim sana yetmez, arzım etmäge, işimiň rewajy yoktur bitmäge. Dilber derdi goýmaz, meni yatmaga. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Magtym uly dünýä, köne jahanlar. Söýüşmeklik bu dessur zamanlar. Jürmüm çok bolsa hem keremin kändir. Bağışlasan neyler, yarım, ya Allah. Köngül bilmedem hiç gaýsy derdiň müptelasydyr köngül. Ya Rab, ol bir biwapanyň çok höwäsidir köngül. Işk deryadyr, düýbi ýok. Hicran bir otdur, öçme ýok. Işga meýletgen bu otlarga ýanasydyr köngül. Bilmeýem atmış özün, ışk oduga perwanedek. Imdi bilmez çäresin kim, ne kılasydyr köngül. İsa'nyň demi muhal, Lukman o yerde göňül al. Ya Rab, bu derdiň, bu hal, ne iş dowasydyr köngül. Gerçi ışkyň derdidir, diwanayy, can apati. Aşna ähli, bu gamny daim aýasydyr köngül. Niçe mehrem bine walar, tapdylar ondan nawa. Mani geden andan meni, bagtym syýasydyr köngül. Yığlayıp magtym guly, dergäke ardyň edewer. Ne üçin köp yığlagan, bir gün gülesidir köngül. Neyleyin biçareyim. Neyleyin men bu peleğin zulmü bilen galmışam. Degdi sere, gitti hoşum. Neyleyin
biçareyem. Bady saba erdigelli, urdu, canım ölmüşem. Degdi sere, gitti huşum, neyleyin biçareyem. Meňli hanım allı gitti, cismim içre canımı, sormazdan akvali pelek, yaptı hicran donumu. Bir näkese bağış eylemiş, pelek meňli hanımı, degdi sere, gitti huşum, neyleyin biçareyem. Dana bolmay, keser huşum, baştaşımdan ayrılıp, aklım çaştı, serim boştur, gör huşumdan ayrılıp, yogul galıp, gan yığlaram, gardaşımdan ayrılıp, degdi sere, gitti huşum, neyleyin biçareyem. Nesimini davanından soydular da koydular. Meni elem rısva kılıp iki gözüm oydular. İllegünü yoktur yüzüm, panhanım aydılar. Degdi sere, gitti huşum, neyleyin biçareyem. Mağtım ulu yedi ıklim, zar bilen gan yığlayıp, özüm gapil eyleyip, sen daim panhan yığlayıp, terk eyledim malı mülkün, gelip hicran yığlayıp, degdi sere, gitti huşum, neyleyin biçareyem. Buluda gardı meni, aşk yüreğimde gaynap, yannırdı derdi meni, tütünüm bada verip, buluda gardı meni, pelek bilegim toğlap, çarkına sardı meni, hırıydar gözü bilen, kim gelip gördü meni, hicran yağmırı yağıp, gamsiyle verdi meni. Gamsiyle birle gidip, aşk ülkesine varıp, hayalim pikre dolup, aklımı yel aparıp, ol hayrat meydanına men garip, gallım arıp, aşk hancarın çekven, hicran yüreğim yarıp, eleme destan edip, aftaba serdi meni. Ne ceset içre can var, ne kuvvat gallı tenne, hem sergeçte, hem hayran, bu işe gallım bende. Ne hassayım, ne bimar, ne murdayım, ne zinne, gam hücmeylap gökten, zemin sar iğnenne, pelek elimden tutup, hovala verdi beni. Bir ahvala duş boldum, gam hücmetti, öldürdü. Bu işin seriştesin, aşk okudup bildirdi. Vasala rehmi inip, elim tutup kaldırdı. Cemal bir cilve berdi, içim şovka doldurdu. Söylemeyen, neyleyin, yaranlar yardı meni. Maktamuli beyleğim yar cemali gul etti. Vısal umudun berip mün dil bilbil etti. Ayrılık oda sallı, parak tuttu, yel etti. Aşk çekti zıvanasın, yakıp örtep, kül etti. Hicran parakçı alıp, yele savurdu beni. Yar bidim sari. Gulzumu gır sanıp 40 yol geçermen.
Eger ki meyletse, yar bizim sary. Qadam yerine qanat bağlap uçor men. Diýte dilber, aşyk ýör bizim sary. Ýyl kol gowşurup, gullukda dursam, 6 günçe görmen, 60 ýyl ýörsem. Bir sun çokly bolsa, görsem, can versem, cemalyn görkezse, bir bizim sary. Ne laýykly ýüzüm bardyr tutorga, ne aýry gapym bar, ondan giderge. Umydım var, goýmay bela beterge. Derýähinden açsa, der bizim sary. Bir kimse ýolukdy, desti şeraply, yellen jaý namazly, suwdan mehraply, egni aqredaly, ýaşyl nikaply, uğraşdy bir ajab. Bizim sary. Yolluş bolup bile yördüm bir meydan. Meydan içre dolup otyrmuş merdan. Bir eywan üstünde çırlap 4 yerden diýdiler goluny ber bizim sary. Pragy diýip çağırdılar etdiler. Kandadyň diýip gulagymdan tutdular. İstihanım 60 para etdiler. Diýdiler. Mert bolsaň dur bizim sary. Magtym guly 5 gün eşret sürmäge. Jaý emesdir eglenmäge durmaga. Kararım yok, oturmaga turmaga, ağzın açıp durmuş, yer bizim sary. Barna, bu dünýäde gapyl bolup oturdum, deprenmedim şirin janyň baryna, jahanyň gaýgysyn tartyp getirdim, dary düşdüm. Giyin jahanyň baryna. Dostlar bilen bir magrypet açmadym. Gül ömrümde güllügün çösüni uçmadym. Näde nigmat görüp iýip içmedim. Aşsyz galdym, aşyň nanyň baryna. Belent ýere çykyp garandym daşym. Köňlüm müň paradyr, ýalňyzdyr başym. Han meniň jana janym, ýollaşym. Mysapyr men, söýün hanyň baryna. Göge uzatsam, göge elim yetmeýär. Yere baksam, köňlüm karar etmeýär. Senin bu dünýäňe mehrem gitmeýär. Gara yerim ajdarhanyň baryna. Peşe uçdy, ganaty var, jany var. Garyn janyň öz ornuna sany var. Her ýüňbir adalatly hany var. Hansyz galdym, begim hanyň baryna. Bir kem 30 ýyllar sürüşdüm döwran. Yar, sensiz gerekmez bu pany jahan. Kemine bakardın ta ustek keryan. İnşaatlık yoktur dünya baryna. Ýör biläni. Gel köňül ýara deli, hemra bolsaň ýör biläni.
Yar ýoluna qadam goýsak, pay ýornuna serbiläni. Asmanyň görkü enwerdir, dünýä görkü simuzerdir. Ceset toprak, can jewherdir, alyp bolmaz zer biläni. Şun qaryň peri ýetiler, köp daşy, Irak atylar. Yigidiň ady tutular, garynnaş hossar biläni. Guwan mogul syratyna, münersen gaharatyna, duş bolsaň yaman hatyna, ömrüň öter şer biläni. Bahyl baýda berim bolmaz, merdiň sözün bawer kılmaz. Arwan anyň ýükü galmaz, ýola girseň ner biläni. Ganimatdyr gardaş ýüzü, dowadyr gadamy tozy. Bir evlehin näkes sözü, barabardyr nar biläni. Piýiň garşysynda durma, bahylyň ýüzüni görme, ker bilen halwat sözdürme, ýola girme, kör biläni. Yaman bilen ýolloş bolma, düşman bile sırdaş bolma, tagamda tabakdaş bolma, üflis haramxor biläni. Yaman hiç nesihat tutmaz, ýagşy söze kulak güýtmez. Hiç bir sözüň öre gitmez, näkes suhan şor biläni. İýiliňden gitseň awara, şonna bolar sen biçare. Goňşy bolsaň haram hora, sütemeyler zor biläni. Algyl pendim, akmak kişi, özüňe kılma käýişi. Götermese döwlet kuşy, uçup bolmaz per biläni. Ýagşyga özüň ýar eýle, mejlisinde bazar eýle. Reft amet kıl, madar eýle, söwüş etme şiir biläni. Magtym guly, ýaqyn, ýatlar, gamgynlary, köňül şatlar, dünýä gelen barça zatlar ýegsan bolar yer biläni. Yar olmagul. Gel köňlüm, nesihat berem, lamekany yar olmagul. Her ýetene yarym diýip, izinna bimar olmagul.
geňeş bergil deňe duşa. Ahir ölüm geler başa. Bir biçare yalňyz kişe süte meýläp zor olmagyl. Dilegiň Allaha ýetse, dergähine kabul etse, öz günüň özüňden ötse, yalançyda hor olmagyl. Ýygyn meýdana düşenne, namardyň akly çaşanna, ol ganyma uğraşanna, deň duşuňdan bär olmagyl. Magtym guly, ýokdur yalan, durman öter munna gelen, bir akylsyz biweç bilen deň duş olup jor olmagyl. Hayrannadyr, hayranna. Aşyklar hakşykynna, hayrannadyr, hayranna. Gözler zagyf ýyzynna, girýannadyr, girýanna. Kıllı ona hak rahmet, nur tecelli kudret. Harka geyen Hoca Ahmet, seyramdadır, seyramda. Yerden çıkan ağaçlar, dili senalı kuşlar, suhan söyün dervişler, döwrannadyr, döwranna. Ayıl, aşıgım, ayıl, Mecnun ol, halka yayıl, Halil oğlu İsmail, kurvannadır, kurvanna. Tur dağınna duranlar, nice gayip erenler, cemalını görenler, permannadır, permanna. Dolduran bu dünyani, sözlen her du cahani, küll işin beyanı, Kur'an'nadır, Kur'an'a. Magtym oli, aç tiller, gulluk kıl, aylar, yıllar, erte, gulluksuz gullar, armannadır, armanna. Baştan doğrusu. Eşitperiyim, aşık oldum. Men ilk baştan doğrusu. Barca görmeye mail oldum. Göz bilen gaştan doğrusu. Göwnümün hoşgahı sensen, külli alem şahı sensen, yedi pelek mahı sensen, sil rowan yaştan doğrusu. Yüzüm Züleyha'nın görkü, aylanar peleğin çarkı, bildirmez adamın parkı, sayın bilen daştan doğrusu. Gıyız alınar galın bilen, adam solar zulüm bilen, nesibedir ölüm bilen, dıйnar teşvişten doğrusu. Diller yağışı yaman saçar, her kişiden döwran geçer, namart yigit ayvan açar, sızdırıp dişten doğrusu. Gün yüze gün giyeceğim ahtap,
deryalevi, oldur levap. İçer olsa herkes şerap, galarmış huştan doğrusu. Galma gallan bela geler, yağışı yaman bar biler. Kimse ağlar, kimse güler. Gün çıkar çeşten doğrusu. Gaplan gürler çay içinne, gurçuk görür la içinne. Garip bolsa bağ içinne, ağırır saçtan doğrusu. Gel pravi hemra olsan, naçar galan göğün alsan. Yağışı bilen oynap gülsen, ayırmaz huştan doğrusu.